Hytaý Halk Respublikasynyň Sinszýan-Uýgur awtonom etrabynyň wekiliýetiniň Türkmen oba hojalyk uniwersitetinde geçiren duşuşygy işjeň häsiýeti bilen tapawutlandy. Duşuşyga Sinszýan-Uýgur awtonom etrabynyň Halk hökümetiniň Suw serişdeleri departamentiniň, Oba hojalyk we oba işleri departamentiniň, Haýwanlar boýunça akademiýasynyň, Oba hojalyk ylymlary akademiýasynyň, Sinszýanyň oba hojalyk uniwersitetiniň oba hojalyk, biotehnologiýa, söwda, işewürlik kompaniýalarynyň wekilleri gatnaşdylar. Gepleşikleriň maksady oba hojalyk pudagynda söwda-ykdysady ulgamda ikitaraplaýyn hyzmatdaşlygyň geljekki ugurlaryny ara alyp maslahatlaşmakdan ybarat boldy. Bellenişi ýaly, türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň yzygiderli goldawlary bilen bilim ojagynyň halkara hyzmatdaşlygy barha rowaçlanýar. Duşuşyga gatnaşyjylar döredilýän şertler mümkinçilikler üçin hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza hem-de türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Häzirki günlerde Özbegistan Respublikasynyň Daşkent irrigasiýa we oba hojalygynyň mehanizasiýasynyň inženerleri institutyň talyplarynyň Türkmen oba hojalyk uniwersitetindäki tejribeligi ýokary netijelere beslenýär. Mugallymlar we talyplar tejribelik maksatnamasynyň çäklerinde umumy okuwlara gatnaşdylar. Olar ýurdumyzyň oba hojalygynda ulanylýan ekiji, däne ýygýan oba hojalyk tehnikalary bilen tanyşdyryldy. Oba hojalyk tehnikalarynyň simulýatorlarynyň kömegi bilen tehnikalary dolandyrmak hakynda gürrüň edildi. Gidromeliorasiýa fakultetiniň talyplary bolsa sebitde möhüm ähmiýetli gidrotehniki desga hasaplanýan Altyn asyr türkmen köli bilen baglanyşykly tejribeler bilen tanyşdyryldy. Türkmen oba hojalyk uniwersitetiniň talyplary hem-de mugallymlary şular ýaly döredilýän şertdir mümkinçilikler üçin hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza hem-de türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýdýarlar.